Assalamu alaikum mehriban dostlar, doğunlar. Biz Ada Production home konseptde demektir edil şu pursat Instabatratı gepleşimden bayramçılık tədir sanını tomuş edýän. Biz elbette ähli dörejik toparmyzdan bilelikde täze 2022-nji ýylyň tüýsürükden mählut ýaz öz maksadyňyza arzulyňyza ýetmek üçin ýokman zähmet çekmeli, ahlat etmeli. Şoň üçin täze 2022-nji ýylda maksatlaryňyza ýetmek üçin zähmet çekip işläp jan halykda elbette üstünlikle ýetmeňizi tüýsürümizden arzu edýär. Mehriban dostlar, doğunlar, jaňyz sag bolsun, işiňizde durmuşyňyz diňe üstünlikleň ýar bolmagy tüýsürümizden arzu edip bizim bayramçılık sanımızda, täze bayramçılık sanımızda Instabatorla bäsleşýän bizim mehriban dostlarymyz, kardeşlerimiz, meşhur estrada ýyldızlar Durduýew hemde Türkmenistanyň atyn artisti Eldar Ahmedow bu özara bäsleşýärler. Dostlar, kentler, dädeler, hoş gördük. Biz kent sözsüz Eldar'ı gödüne getirip bolmaýa, menem Durdu bilen görem däde sözsüz gödüne getirip bolmaýa, ay şeýler äkde biz özara gatnaşyňyz. Hoş gördük Durdu, Eldar, bäsleşimiz. Dinleyijilerimiz kent diýse näme kädi pikir edýär. Düşünürsene şonu. Kent diýmek dostlar diýmek. O dostuna kent diýil, ýani şoň. Haýsy dille bolýar. Aşağı bilemem. Ben Osmek'te oturdum. Niye de eştin oldun onu? Osmek'te oturdum Moskova şehrinde. Dur mekte sana aytmagyň ýöne. Sana aytmagy. Okey. Toşun orta okediýän Мы с друзьями, с одноклассниками. Krasavчик. Hoş gördük elbette. Ne gıýtgaça öň gepleşýär görüntüňiz, bilýärsiňiz. Täze sany ýa düşündireýinmi? Gelin gıýtgaça düşündireýin. Gün efiri açyň şubat, mümkin bolsa. Efire girelim. Gün efire girýäs. Mehriban dostlar, şubat bir de tomuş edýän bolsaňyz ýatda diýär. İyilik gepleşki tapawdy Instabatynyň günü ýaýlymda. Bizim mihmannama dostlarymyz efire girýärler Instagrama. Günü ýaýlym siz jany ýa-da duýup bilýän şol wagtyň ödünde meşhur Ada Production ýazgy edýär. Elbetde täze sanymyzdan iň süýji arzular. Pirma efire girdik. Başladykmy? Ýoş-ýoş adamla ýygnaşýança soraw jogap alaşaýly. Täze 2022-nji ýyla ýetip gelýär. 2021-nji ýyl nähili ýatdymyla pursatlar galy siz üçin? Eldar Durdu, mümkin bolsa. Dostlarymyz ýygnaşýança, häzir düşünürüm. 2021-nji ýylda ýatdan çykmajak pursatlar gaty kän boldy men. Hormatlar kanamyň şahsiýet paýnanlyk. Garada garaşynyň 30 ýyllyk toýuna bilelikde o. Ne şolar ýani? O täzelikler kän boldy. Elbetde 22-nji ýyl şonam arzu edýäs. Durdu sizde nähili? 2021-nji ýylda Häzir aýdyp Hemmäge salam. Sen o duýdur bir? Durdu filan ýarşan. Hemmäge salam. Mehriban dostlar, akşamyz haýyrly bolsun. Size bir näçe sorawlar berildi. Instabatl gepleşigini görendüm. Şu wagt bizem gatnaşýar, şoň sanla Türkmenistanyň atgadan artisti Mehriban kendim Graf Monte Cristo bilen Eldar Ahmet bilen ene guwunç we oglanlar. Salam dostlar. Instabatl gepleşigini atnaşýar. Sen hakly sorawlar. Guwunç bana soraw berýär. 2021-nji ýylda näme? Täze, sen ýatda çykmajak pursatlar boldy. Çykmajak pursatlar boldy. Men üçin ene popolaniýa diýär, maşgaramda iň bir ýatdan çykmajak. Üçüncü çağam boldy. Olum men köpden bäri bir dakafym bilýän atlan biri bardy, Peri diýipler. Evet, bu bolýanda şolady. Peri Batman ýaşar. Iň süýji arzular. Başlaýasyr dostlar. Kent ben patbeşiklerinde. Hemmäge salam, mehriban dostlar. Eldarym patbeşikleri. Janymy sag bolsun. Taşy men patbeşiklerim diýen bolýar. Şuna da patbisat etmegi haýyş edýär. Dostlar, şu efiri hemmäge paýlaşyň. Şu wagtda dostlaryňyzla zatlaryňyzda paýlaşyň, bir gyzykly efir boljak şuň. Maňa öwrüň men düşündireýin siziň dostlaryňyza. Primer näçe adam boldy? O düşünürsin. Köpeli adam. Başlaýarsa. Öwrüňizde mi? Ýok, köpeli diýip, tek bir 80 adam. Bolly. 120 adam. Bolly, gülýarlyk. Eldarın hemde Durduýewiň mehriban dostlary, agdalar, patbeşikleri siz şu wagt Instabator gepleşimde tomuş edýäňiz gepleşim tapawutlyk häzir men Eldar barada hemde Durdu barada sorawlary berjek. Diňe siz jogap berýäňiz. Siz ýokman gatnaşmaly hemmesine dogry jogap berjek bolmasa we siz näçe dogry jogap berseňiz şoňa taýdanada siziň ýyldızlaryňyz
utuq qazanýar, ýani bal alýar. Şoň üçin häzirki berjek soralarymyz geçýär. Birinji soramyzam, ýani birinji berjek soralarymyzam şertiň adam ýaqynmy ýat? Gelin onunla sorular geçýär. Başladık mı? Başlaýar. Gün başlaýar. Dinleň doganlar. Gittik dämi? Ben seyret durayım şumat. Ma ora? Yok. Öwrüwatyn me hatlar okayanlar şumat. Aýok, ýem soruga jogap näme diýär? Gyzyk diýärmi? Yok. Ya dinle salamu aleyküm. Gidip durdan. Efir paylaşın dostlar, efir paylaşın. Bolly, sen diýär jogap bermerler. Kime birinji ýazarsa gülmeň aýdaýaňyz. Meselem, gitdikmi? Gitdik. Dawa. Gördük. Kamerany. Eldaryň durduýyň patpeşiklary. Birinji soragymyz şeýle. Durduýyň Eldaryň boyu näçe? Gitdi. Özüňi görüp bilýän. Ben boyum näçe ýazyň, reske bilýän. Şu beren sanyny ýazmaly. Durduýyň Eldaryň boyu näçe? Boy santimetrde näçe? Ben boyum näçe ýazyň dostlar, näçe bilýän. Paskaska bermenler. Eldar guruluşýar. Yok guruluşýar seyredin. Men boyum santimetrim näçe mysal üçin. Mysal üçin Bizden bilsin men. Bilerler, näme üçin bilerler ha? Näme bilmem. Wikipedia'da olatdyr ýokma. O da bilir şoň üçin Wikipedia'da ýoklatdyr. Dostlar, men boyum näçe sorag. 1.90 ýok, ýalňyş. Ýazýanlar barmy? Ýazýarlar 1.80-1.70. Aha. Kim birinji doğru? Yok. 1.90 näçe ýok. Bolaýlaýan. Bolaýlaýan umit, bolaýlaýan sen. Aha. 1.90-dan aşağı düş. Aha. Senin näçe düzü? Bolaýlaşýar. Ana mähraman dostlar, täze sany tomaşa diýenler Eldar bilen durdy bätleşýär. Bular Merjen gaty bolaýlaşdym da. Bätleşýär. Ýan sansiçi bolaýlaşdy. 1.86 diýär ýok. Tuğulama yigitlermez. Edo şu an bir de tomaşa diýärmi bolsaňyz, diýmekdir, göni ýaýylyp hem görüp, hem şu duýguny täzen, gaýta duýgulary pugatary duşuňyzdan geçirmelik üçin ýadyňda galar gaýtyrýan bolsaňyz gerek. Görmedik bileňiz, göni efire girmedik bolsaňyz, bak gatnaşam ene kenim diýjeňizi bilýän. Ýöne şoň üçin Ada Production patpisatiýadan kolokolçuk bar. Ne dur gelli. Kim ol? Kim? Geldim. Abdurrahman. Näçe diýdi? Aşağıny Abdurrahman. Ya näçe ýaly? Abdurrahimo. Oňa üçin jogap aýdýar da. 1.89 ana. Yok, Yazdy. aytdy 1.77 ýazdy. Bolla kim tawur edelim ve inni kede gün aýdyp men geldim. Bolýa gelli. İkisini de bilýär. Onu Abdurrahim Sansiçem milli. ikisini de bereli. Şoň üçin Eldar innikide geçip gitdi. Ana geldi diýip gün jogap bereli bolýar. Bildiň dost. Eldaryň boyu 177 santimetr durdu. Ifin boyu da 1.89 santimetr. İkisine de bir bal berme bolýar sebäbi jide bolmady. Birinji bildi. Ay şonnodu. Birlikte aýtmadyň da näçe kimdiň ne santimetr buňa jogap. Bellemedim. Kim aýdandan? Özüň üçin belli goýun sebäbi biz buňky ýazgymy ýatdan çykaramyzok, görüşni ýaly home konsepti ýaly geçirýär. Şoň üçin bu gepleşmeden bir täzeli üçin diýen gowy sowgatlar berýän biziň himayetkarymyz we sponsorymyz we Bostan konseptiniň bir ýadygar ýakyny sowgat. O sowgady etip bolsa iň gowy gatnaşan patpeşiňizde dostuňyzda gepleşmeniň soňunda kim ýeňiş kazansa sowgat berip bilýär. Onu gitdik indik soramyz Mauriýas. Gitdikmi? Durduýyp hemde Eldar Ahmedow. Näçe dogan we olaryň atlary? Gitdi. Näçe dogan we olaryň atlary? Hani birinji ýazdan men näçe dogan we atlary? Atlary. San bilse de atlar näçe dogan we doganlaryň ady. Hawa berekelle. Näçe dogan men? Bolunga. Bolu berekelle. Iki dogan adyny ýazyň adyny. Berekelle. 3 dogan Aynula 27 Noriyada bildim. Aynula. Neujeli. Eldar Atkory Aynula on kada gelmesek. 3 dogan ýa bildi. Aynula. Ýazyň atlar. Börden sen şondan bilýär. Aynula gatnaş börden hem. Ahmet Enecan 3 dogan idi. Bilden men kidilýär. Birinji kabul edýär. Sansiçtama bildi. Ahmet Enecan 3 dogan. Ya doğru aýdy. Aynula gatnaş berdin ha. Gitdik dowam edýär indik forum. Aynula beytmeli. Ahmet Enecan kim Bu ne bolmaýar o ýan Eldar geldik gelen wala. Gitdikmi? Ikinci soramyz, üçüncü soraga geçýär. Öwrelim. 3-nji sorak dostlar, 3-nji sorak. Üçüncü soramy diýen gydykly. Ahmet durdu, Enecan durdu diýip Aynula bildi. Berekelle. Gitdikmi? Turlar bolýar. Ýa-ýalarmy? Men bir aýdyp bir goýaly, durdu 3 dogan, durdu Enecan Ahmet, Eldar bolsa 2 dogan Yunus bilen Eldar. Elbetde doganyňyzda da size de Berkcan ardy edýäs. Ýekilji sorak bermäkler. Dostlar ýene bir rekat atdyň. Insta battle. Paylaşın, efir paylaştı Eldar. Ne bediye adam köpeli uğra. Efir paylaşın. dostlar. Yığı nasıl patbiçikler böyle. Şu vat Eldar'ın patbiçikler diýen Eldar Pirmoy firdi. Suratını oradan oraya Eldar Pirmoy firdi girenlerler şu vat orada değil mi?
Olabilirdi ya. Devam edelim. Yüze wallo bu. Bolle gider ha ne tip olsa. Devam ediyoruz. Böyle. Bizim innik sorumuz şeyler. Durdu Eldar ilkinci olup Hayt Aydınçı bilen duet ayttılar. Yani aydışık aydımı. İlkinci olup Eldar Yazın. Kim bilen Durdu kıyırak düşmek Ma mümkün. kıyırak düşüyor yani. Ben doğru cevap. İnstitutda ögürüm aytdım da Kim bilen duet. duet ettim. Bu Türkmene vardı. Kim bilen aytdım. Şulaydım aydıptım. Aytsam olayanır aydım. Senin aydım. Bolalı söyle ve pali dövrümü vardır. Yok Nur Meret filan aydım o. Şulaydım onu. Belli. Şahcanov, Sekvet. Taşlı. Sekut kim ad yok. Sekut. Eti Sekut da familiyasını yazmalı. Ya. Yok Ben Sekvet Kasim filan etmedim. Yok yakın. Elini kişet demeden göre. Sekvet Şumayf bazar belli. Durun işte da Sekut kasip gördü de şu var. Ne için etmeyeceğim belli. Ne Sekut kasip. Ceren'in familyası. Yok sen onu mu? Etmeyeceğim de etmedim diyecek. Vallahi Ey. Vallahi belli. O yerinde köpten mer aydım aydanok bilmediler menkiler rahat. Yok. O aydan gıyız bilen niye? Onu sen tanıştıra. Ceren Yegin Muradı var. Ceren Yegin Muradı yazdı biri. Ceren öyle yazdım onu. Ceren böyle yazdım olay mı? Yo Ceren nerede? Ceren Yegin Muradı dedi. Ceren Yegin Muradı bilen o. Para zamandır değil filan ya. Şahcanov. Şahcanov'un adına gidiyor. Bollama. Devam ediyor. İlk sorumuz şeylere yak. Hem de koyu. Bizim mehriban dostumuz gelen mihmanımız Hayti Orta Mektebi tamamladılar. Mektebinin sani. Terden aydan. Durdu bilen Eldar Hayti Orta Mektebi tamamladı. Hayti Mektebi tamamladım dostlar. Aha. Hayti Mektebi oturdum. Ne olsaydım aydan o Eldar? Dur. Toyda aydan onu. 55 diye. 27. 33 ana bildim Medine bayramı 33 diye. Dijaralno. 33. mektepti ya. Klasasın mı? Yok. Yok değil mi? Serdar Utlu belli birinci mektepini mumpat beşikleri. Şu strakta çık. Sonuçta tirin ticenin Eldar'ın kılak Ya ticenin. var ya. Böyle. Doğru. Devam edelim. Durdu 33. Yemin kuruluşa bile peydadı. Ne pat beşikler var. Reski bu can ediptir. Pat beşiklerine var. Böyle. İnne kızıklı sonra bu inne kızıklı sorumuz geldi. Yekizim berme ho bir aydan. Hoğluk mu? Aytıyımız hemen patlayışıklan malatsı. Ha senin Size mi oy? Yürektesiniz hem ben de canlı sağlığın dileyen. Terdilerim mutlu olsun. Şimdi yıllar olsun Allah'ım. Ana. Evinize de toy var. Toyda da kim olsun? Durdu olsun Eldar. Kimiden dostum? Durdan mı olsun benim mi olayım? Hani bu mu kimiden böyle biliyanım şu? O değilim sen. Alamanım yok ama bir olsa hayır. Söylemek. Evet işte. Niye o hak gelip içinde taynıklı gelip dur içinden. Hani следующий вопрос. Следующий. Да. İnnik sorumuz şeylere mehriban dostlar. Eldar bilen durdu has köp daşaryurt aydımçı aktörü Hayt'ın dinleyen. Umuman daşaryurt artisti Hayt'ın qoğuryalar. Hayır artisti qovur yani. Hayır artisti men qoğur yani. Daşaryurt. Beşiklerim gün yazayda gün. Artistlerden men haytan qovur. Durdu ikisini ellet yöne birden birine aysalarım kabul Ay ediyor. bu men yüzsansın belli derdim de. Ben bir yerin belli yok. Bir yöne iyem yettik. İkisem oğlum. Paskaska vereyim. Ana. Aydımçıdan aktör. Aktör, artist. Şahrukan Serdar Utlu belli. Berek Serdar tuğurum yani ikinci. Verim sağ ol can. Kim Serdar tanıyan mı? Kim ol? Şeyle. Eldar Şahruh diye yani derdi ne Eldar Şahruh diye. Neyem için Şahruh? Yöne durduysam Şahruh deyip belletti. Seviyen neyem Şahruh? Neyem Şahruh? Şahruh qoğurmayana yok olsa gerek. Qoğurmayana Bahadır yönü şunu. Aydımçı Jason Derulo diye yok. Aydımçı değil. Neme? Yani bu torda bu arada. Neme artist. Serdar Utlu sağ ol. Şahruh Khan. Bırak men qovur yani. Jason Statham. Продолжаем, друзья. Devam ettik mi? Son sorumuz şeyler, son sorumuz açık indirap olma mümkün yönü. Han dinleyen, yazman dinleyen sonra dinleyen. Təzir etip geliyor, təzir 2022 yıl etip geliyor. Yönümü qaramadanım. Geçip var ya 2021 yılla ilkinci yerini yitiren aydımı Eldar'ın hem de durduğun. 2021 yıl. 2021 yılla Hayta aydım ayttım. İlkinci 2021 yılla Hayta ilkinci çıkaran aydımın 2021'de Hayta aydım. O gitti. Kıyınarak 2021'de. Paskaska tam oluyor. Ana belli. Ahmet. Nimoş 77 oniydi. Neyme diye? Tavarım var mı? Tuğle mi? Berek Tavalla. Anana tuğle ona da var gitti. Falan aydım ayttım. Ana qaraşalı.
Bilerler. Halep alan aydınat yok, gitme, yürüm böyle bu yolla. Yok, 2021-nji ýylda birinji ýerine ýetiren aydymym. Pat beşikleriniz için egzamin şuatan karaş görürüm. Senin boluşundan senin derdin. Aha, şol aydında gitti. Düştüm, haberin var mı? Ana şol aydın. Tadil kinosundan saat 12'de Yar. Aha. Yegece hinden berana tele. İkinci. Dursan. Neyme aydym? Halep alan Nuriyat Tokaýşyň aydymı. Ýatlap senin adymy, ağlaýar men ýar. Ağlap çiger bagrymy, daglaýar men ýar. Bar şanyň söwdügi, mahbuby sen ýar. Aşyklaryň arzuwy, matluby sen ýar. Şunýarak. Tuğulama, köp sağ ol. Türkmen atili elmine de yayılıma giden şekilli aydımdan biri. Köp sağ olsun işlep durunurlu. İkinci şerte geçecek, birinci şertimizi cemledik. Dinledik. Bolly. İkinci şert. Inni mehriban dostlar yakınma yaz şertimizi cemledik. Inni geçecek ikinci şertimizi tanım. Inni ikinci şertimizi nähili häzir men belli bir suratlar görkezýän. Mehriban patbiçikler dostlar. O suratda iki tane adamın yüzü var. İki adamın siz tanıyan yurdumuzda ya da dünýä belli meşhur estrada yıldızlar artisti bolup aydymçy bolup bilýär. İki tane suratdan şolar kimler? Şonu tanımaly. Bir eletde 30 sekund wagt berýär, wagty men ölçeýän. 30 sekund wagtyň içinde eldara kılar. Yetişýär 30 sekundum. Bilmese tamam etjäs. Yo birinci durdan başlayda menkiler o takdine salam diýip. 30 sekund neme var? Bilmese Yazam. Yok kardeşler. Ama şu 30 derler. 40 sekund kardeşler ayırsın. 40 sekund. Geçen episodelara Her şey tipolum mu deyip. Bol ya 45 oluyor. Da 33'e değil 33 gördüm ben. Ben 33'e deli. Senin buraya değil. Buraya çekti oturmalı yani klinikte. Bana 7 dakika 7 sekund. Ya bol ya. Ondan hem hazır iki tane surat görkezeriz. Şolar tanıcak. Dostlar Ferhat. Sen düşünüp bilirsiniz. Ötede oşulan dostlarıma demeye yeni oraya salam. Ferhat mehriban dostlar neme İki tane adamın yüzü bir suratda, iki adamın yüzü bir suratda. Bir hile Şonu tanımalı ya da. suratı. Şonu reski tanıyacak kolum. Şusturca bu istemci. Sana adamın yüzünü qarıtdırlar. Aşağı verin ki Gözü biri, aşağı biri. Yedinim saçı başka olup bilir. Qarar iki adam hanı diye. Davay menkiler tayin. Tayin mi onu? Tayin nem patpeşikler, tayin ortamda tayin deyip yadım. 40 sekund vaqt berilýär. Eger durdyň patpeşikleri bilmese, eldara geçer, eldara şonja vaqt berilýär. Bolýar. Jogap gelýärdi, durdy. Aýtmanlarlar. Tayin ne menkiler davay. Tayin mi? Sekunun içinde bilmese bolýar ne Allah. Şu kim? Şu artist. Saçını tanadın hadi emmen. Men tanıdım şu saçından. Kim şu? Saçından tanadın hadi. Gözü ne yamayım? Yok orada başka bir yerim. Yaman gözü ne yamayım? Yazdı biri. Aha kim diye biri? Jim Carrey diye. Jim Carrey. Mr. Bean diye. Aha. Jim Carrey Mr. Bean diye. Berekeler. Cevap doğru kabul edýär. Ne erdarıngam patpeşiklerim görkezýän şu. Bu ansa da rolo. Hem yaman kıyını verirsin. Ha sana kıyın verer sana. Kıyın verelim mi? Bolly kıyın verer. Birinci mektep bolsa emişe birinci bolar. Bildim şu var. Kim? Bildin doğru. Ben Jim Carrey. Benkiler krasavçiki. Malatsi da Jim. İnniki berjek sowalymyz adamın kiçiligi, kiçilikkä suraty, şonu tanajak bolmaly. Tayin mi? Hani yer. Inni eldanklar ha. Inni eldaraklar, inni korkacak suratumy tanamaly. Yo durun. Belli estrad ýyldyň çağalygy suraty. Bana da ayt da. Aýda oturna. Yo kimligini. Sen bilen soň men. Sen ýa-da sen tanarsyň onu. Onu tanamak näýär? Bol, zaman Onu sen hukman tanıyan. Gitti. Gorkadan. Hani hiç şüphe çıkarmalıdır. Gitti. Şu kim? Gönü yadayında gayrat edin. Men tanıyan şunu. Gönü. Seredin gönü. Sekund gidip var ya. Yazın çantıra. Кто это? 5 sekund gitti. Ya kim? Belli. Aha. Muhammed 77-17 Şahrukhan. Berekeler. Durduğun o soruda görkezelim. Şahrukhan dünya belli. Ya, şu Monogo an söyleyeyim milyardny fanatly. Ya hani gözü başka bir on var. Yok. Söylediğin ha. İşte garip bir yatak. O da sana da gelýär. Ha. Bu nadine şahruk mu? Bunu Şahruk. Sana da berer häzir. Gitti onu. Barhili men yaşlımı men durmuyor. Gittik mi? Ha durduğun patbeşikleri. Eldar bilen duet yok mu dikkat ya. Häzir duet dörü säder berdi aýdym dörü. Gittik mi? Inniki berjek suratymyz, görkezek suratymyz bir belli yurdumyzda daşurdy belli. Medeni dişkarın suraty.
Daşarı da değişti. Yok. Bizimkiler mi ya? Bizimkilere mi? Bizimkiler. Bizimkilerden. Bizimkilerden kim şu? Tanıyanlar. Hem ne kadar tanış yoş. Bizimkilere de var kadar. Yok, eta görkemem 40 sekund var. Yok, onda aytma lan. 5 bitti Bra diye. ildar da. Yok, evdar diyilecek yana sen aytma la hiç. Hemen aytma la. Dinge dostlar. Görünü nokta ya şunu goğuca orkada. Öyle füşür arkayın. Yine deredin dostlar şu kim? Öyle bizimkiler ha? Aa, bizimki. Devlet yaxşı Murat istiyor. Yok. Nur Kalman mıydı? Yok. Murat Molla. Yok. O burnu da. Ahmet Atacanov. Yok. Yok. O uğruna nokta ya. Hani şeyler. Öyle arkayın şeyler. Yine dostlar şu kim? 5 Murat Alpbarcı. Berekella. Cevap doğru. Bemrat Amanguliyev. Mehran kardeş dostumuz. İne Karaya diye. Sana kara. Stiligen ildar. Gülşat Kurdu diye. Yok, Gulşat kurdu. Ya Gülşat da değil ol. Gulşat kurdu deyip hayfına dedik. Böyle. Gördünüz mü? Murat Alpbarcı. Bemrat. Ya Yaxşı. Bemrat Amanguliyev. Ne? O vaadlar sağdaştıran mehriban kardeş dostumuz. İndi devam ediyaz. İnniki soramız şeylerek. İnniki soramız. Bollu dostlar birlik yank surat Murat eken. İnni qariyaz. Erdarın qiyini qaralıyım. Tayin mi? İki adamdan bir adamdan kim tanıman? Ayt düşünürcek mi? Türkmen Bilmem ola artistlerimiz mi neydi? Böyle durdada ayttım da o Türkmenki. Awa ne seredin Türkmen sınıf işgärleri tanalyan oğlunlar. Bilin o daçı. Sen iş aytmal derler. Sen iş da aytmal der. Sen iş da aytmal der. Yani görün golcu. Ya bu dili birine tanıdım, bu dili beygeksin. Tanıyorum ben atayım yani. İş da aytmal der. Vaqtim gidip dur. Sana kıyın veriyor diye sonra. Hemra Recepov, Muhammed 77-17. Olar doğru. İkincisinden bileyim de. İkinciden bilelim. Kıynar ikincim. Fehvet diye Hemra. Kimin bilen? Hemra durdu. Marlı müzik. Kim? Hemra durdu. Durdu. Berekella. Doğru cevabımız ine de görkedelim. Durduğun dostları da görkedelim. Ben neden mamşın yardı? Bilmem. Kim Murat min adam ya man marhil. Ya görkedik ol Ahmet durdu. Onu kayıttık bir daha. Ahmet durdu. Görkedik ol Ahmet durdu. Fadiydik. Murat durdu diye yem yazdılar men kadan. Cevap doğru. Kabul ediyaz. Ne gitti? Minkiler mi? Aa, vatenkilere. Qariyaz. Gitti. Qarışık. Karışık. Drone de urmen derler. Euro. Qarışık. Vaqtım gitti. Hemra durdu. Bildiniz. Qarışık. Qarışın. Ama qarışık behran dostlar. Şu kamera özünü seyredin. Kim şölündü? Türkmenlerden öyle mi? Ha, Türkmenler deydin ha? Ayo. Şu kim şu? Bolum. Yok ya şeyler. Görünüyor şey hisset neydi? Durdun pat peşkar bakana tapma. Bolum. İkinci razı Ahmet'e mengde ya diye. Murat Molla. Ne diye? Kakay ve Selvi. Ne billi? Murat Molla. Yok ne? Marlı müzik. Şolun billi. Murat deyip de Murat Molla. Vaat bolu durcan ne 40 sekund. Şeyle mi? İkinci Gor kadar bizimkiler. İnne tamam kodiyat. 40 sekund vaat Lütfen durmadı. orada yara. Sansi içti. İkinci cevap gelirse aytmalar. Gor kadar son basaydan mı? İne gör kodum. İne. Ey bildi. Demek ki bir bol ya. Ola seyredin. Burundan aşağı saçı kiminki? Aa. Aslında mı? Burundan aşağı saçı dine birine değişli. Seyredin. Ne mehriban dostlar. Benkiler bildi şu an. Böyle böyle. bilenim oldu burun. Aytdan ama ya. Murat Molla Marala bildi. Aha. Murat Murat Molla. Molla ikincisinden tapayın da. İkinciden bilelim. Murat Molla bilen. İkinciden bilelim. 10 sekund vaatın var Murat Eldar. Molla bilen. Ulrağı adam tapayın da şun gayrat. 5, Katul adam. 4. Körpeler alıp var ya. Ya adı gerek. Ver. Gitti. Billah. Asır da billah. Ne bildi. Bak düşün yani. Nur neme yazdı birinci mi? Nur Muhammed 77. Şu billi asır da dedi. Düşünyen. Berekele kutlu yadına. Dostlarımız. Doğru kodiyaz. Ben korkuda emeklere de bildiğiniz dostlar malacet. Murat Molla ve asır da. Bega yazdı yani. Bu adaya çağır yatıranır asır dayadı. Ay minkilerin bildiler. Merceğin Bildi, yetişedi ne yok, olacak? arkayı Murat görmüyorum. Molla asır da diye. Vereyim bana da ne ama. Ya Yüzü kovuğuruna ne o adik be diyara. Koltukta o gün şan. Bay bay. Ne böyle ya? Bahana tabi. Doğru. Gittik menni. Azir der billah. Çağalık suratı Eldar'a geçeceğim.
Sağlık Ne suratı. Eldar? Durun kardeş. Ünslerim. Hadi çağalık surat gör. Sağlık suratı. Vatam gitti. Hoppa. Atlar tutuverin eğerde bilmesen. Türkmen. Oo. Bana ya. İğne çıktı da şurut. O da rahatlı şu. İnene özün sağlar. Gün işte değil. Şöhret işte da desin. Kim Tana- şey? Tanıyas mı? Aşırı dedi. Ya aşağıda geçti değil yani toplu. Geçti. Ya da aynı Bana men yazdım durdu Gel, yöne gel, meni gel. aytmadın birinci men yazdım bar. Amma bara menden soň aýtdy Ýagmyr Gurbanov. Kare. He? Yok. Kare de Yok. Men ayda Kerim Hallı. Yok. Mergen Anna Muradov. Şu yetiştigimden. Arne Muradov? Oo. Yok. Mergen Anna durdu. Yok. Vat bolly. Kim ay? Ve doğru yönü familya almıştım. Üçüncü. Gitti. Surat gidiyor. Garaş entek mene uğrama. Gitti vat gitti. Dava gitti. Şu kim dostsa yakınladık gökdeyin. Tanamalı. 40 sekund vat. Bizimkilerden mi? Aa. Özümüzkiler diye. Kentlerden. Dava. Kim şey? Öz fikrinde galip bilen ýa-da ýöne ýygyny ýaňyşdym. Buradan işte. Mergen Anna Muhammedov diye. Berekella kim? Mergen Anna Muhammedov diye neme deydi? Muhammed 77-17 yazdı. Berekella. Muhammed 77. Eklerem bilip doğrular şuma dolen diçlek Mergen gülýär. Anna Muhammedov. Şu Berekella. Doğru Yeni diye Mergen. kabul edýär. Eldarynklaryň belli ýöne Mergen familiýasyny ýaňyşdylar. Eletde meşhur alparjy Mergen Anna Muhammedov. Mergen An Muhammed. Ýagam şey dip ýazdy, men näde okudum öýden. Ay bolýar. Böyle yani ondan gittik mi? Son suratımız alı. Bilenler fark Dur olur. davetçiyiz. İnsan surat. 40 sekundun vaqt görün. Dur ögrün ne kardeş? Dur, tayin mi? Tayin mi dostlar? Davay. Tayin mi dostlar? İstabatır gitti. Tana. Kim şey? Yuvaş aytmallar. Kim şey? Tanadığını da o adam da. Hiç yerit aytmallar gurlemel değil. Aha. Hatymyz giç var ýa-da şoň üçin şuma hiç kim Davay, gaz ya, Ýagmyr Gurbandaş. Prosto dinläp seredip durun gaýrat et. Vaqt Dostlar bol 20 sekundunuz geçti. Kim bu? Ben gurleşör düşünürüm. Rahman Eldar diye. Kim diye? Rahman Eldar dedi. Muhammed 77'de mi yazdı? Muhammed 77-17. Kabul edýär. Eldar diye. Yo. Ine. Rahman. Yo yo. Boş vuran Eldar Ben de diye. bunu ayır sattılar. Rahman billahi menkiler. Ay yok be ayro. Правда, да. Yo Rahman Eldar молодцы. Eldar gurur suratı. Молодцы, друзья, да. Screenshot edip paylaşın. Ayro. Yer bolýar. Dostlar, şertimiz jemlenni, ikinci şertimiz indi maňa urup bilýäňiz. Devam ediyor. Bir şey diyor o şeydi pulku. Mehriban dostlar, biz şuat home concept ada production instabatı gitmişimizden bayramçyk täzir tarını ýazgy diýär. Durdu Eldar Ahmedov. Benim 3-nji şertimize geçýär. 3-nji şertimiz bolsa 100 ve 100. Häzir durdy hemde Eldar belli bir şu podpiskada ýa-ni pirmo efirde oturan adamlaryň belli bir birini özüňde pirmo efire çagyrýar. Jemi 3 tane mümkinçilik bar durdy. Iň gyzyk beri Eldar. Ara swýat kesilsedi ýa-da bizim goşun adamyňyz jogap bermeli ýa-da gidaýsedy, çykaýsedy, näme sebäp bolaýsady 3 tane mümkinçiligimiz bar. Adamyň çalışmaly ýa-da gidip jemi 3 tane mümkinçiligimiz bolýar. Ýöne bir belli bir adam efire giren madyna hem de işleýän bolsa, ol mümkinçilikleri işleýän däldir. Düşünürülmü? Indi nähili mehriban dostlar, häzir men Eldar bilen durda öler hakda belli bir sorag berýän, günüden-güne 100 ve 100 ýagdaýda da elbetde saýlan adamlary şol soraglara jogap berýär. YouTube'da görüp barama. Ya düşün. YouTube'da görüp bolar. Nesip boza bayramçyk günleri. Onu siz özüňiz düşündürün. Ýöne kommentarlaryny öçürmeli bolýaňyz ýazgy wagt. Hem de jogap bermäge de biz elbetde 1 minut wagt berýäs. 1 minut wagtyň içinde siziň haýlan patpeşiňiz, dostuňyz jogap berip ýetişmeli. Düşünürülmü? 1 minut wagtyň içinde jogap beren ýagdaýyna soňam siz dogry men näme dogryny günü efirde, pirmo efirde aýtmak bolanok, onu intip bolsa Ada Production YouTube sahypasyna gepleşiň dowamyny bilersiz. Bolýar. Sizem özüňiz düşündürem diýseňiz, ýok düşündirjekkä, sen tuýulan professional gowy düşündirdiň, menem düşündim, olarym düşünýänler diýseňiz. Bu kamera var. Yeni öyle düşündüm. Hanonna Özüňiz düşünür bilýäňiz arkaýyn. ya düşünmürsen. O atlaýny kim bilen premo efir etsem kam. Indi Eldardan başlaýar, mehriban tomoşaçylarymyz 100 ve 100 şertimize 3-nji şertimize geçýär. Eldar tanış birinci. Ay
Bulan hiç gaýsy primo efiri de söýlen o men. Kim goşaýyny sonra men hakda soragy berilýärdi. Kimi goşaýyn kimi? Men çağır. Toşun jogap berip biler. Yine bir gerek dostlar men şu yan şeýle düşünýärem. Araňyzda birini efire goşýar. Haýsam bolsa birini efire Ola goşýar. kudongan. Tenk arkyn var tenk kudongan. Men hakda bir soragy berýär No. siz şoňa jogap bermeli. Kimi goşýar kimi? Eller diýerler. Kanagallar elleri. Kimi goşýar? Kanagallar elleri. Kemal Hanov. Men şonu aljaýar. Primo efiri. Kemal Hanov. Kemal Hanov. Kemal Hanov. Oh. Bilemok. Alp Barcı değil mi? Yok, ol anlay. Kemal Hanov. Durdu minýär da bar diýär. Aha. Ruski zişne. Meni goşaýyn durdu. Ruski zişne Eldar'ın klasa söýdi yani. Men alayda Berdiýew Murat. Kemal Hanov aldyňmy? Kemal Hanov tapamagy. Zapros uğradanlar. Kemal Hanov. Daýy birinji goşanlar. Kim şollar? Unnaş 021 diýär. Bari Eldar goşman bol ýara. Men goşşogyň üçin garaşyp durýar. Bolany garaş berdim. Bilýän adamyş dawaýyn. Kim goşa? Ýa himlik şu Goşuldymy? Kim ol? Kim? Tanışayl tanım. Ha, iki temat nasıl? Öyle. Aynı garaştı ya Eldar. Yemek garaşar. Kim tanıyan mı? Yok, tanımam. Salamlaşayla kim özünü tanıştırsan? Salam. Salam. Özünüzden tanıştırsanız Görnä oýjy. acayip. Acayip diye. Aha. Onu acayip bizim gepleşimiz bilýäňizmi? Instabatı gepleşimi tomaşa edýäňiz. Başdan aýak şu wagt gün efirde misiniz? Ana şey görnüp bırak. Gün efirde. Şu wagt nerede siz nereden girýäňiz? Bir de nereden goşuldyňyz? Öyle. Ya öýdýän Aşgabatmy? Bizim Türkmenistan ýurdun haýsy çetinden Aşgabatda mı tuğulun? Bolýar. Onu şu wagt doňmaýan wagtyny sorama şeýle. Häzir size bir wagt berilýär. Durdu hakda bir sorag berýär. Eğerde şu soragy bilseňiz bir munduň dowamyny durdu 3 utuk 3 bal gazanyp bilýär. Siz taýinmi? Gen. Oğlum. Ajab eşdiňizmi düşündiňizmi soramyzy? O iş dur. Bir wagt berilýär size. Durdu hakda bir sorag berýär. Şu soragy biljek bolmaly. Bolly siz taýinmi? Var iş dur. Bolly. Ona soramyz etdi. Sorag berýän wagtym ölçeýär. Durdu ifim. İlkinci yerine yetiren aydımının adı. Wagt gitti. Durdu ifim. İlkinci yerine yetiren aydımının adı. Siz özüňiz durdun, paklançasy mı? Durdun paklançasy bolsa bilmeli. Tigra kalmarfy görüp turýdan şoň sagynç. Kokola. Dur. İlkinci yerine yetiren aydymym. Jogap dogrymy, näme dogrymy durdu diýip aýtmalar. mı? Garaş. Yekeji 25 sekund wagtyň aldy. Ajan. 25 sekund wagtyň aldy. 20 sekund. 2009-njy ýylda aýtdym. Eýem sadece kömek edip, Eldar edip kömek edip bilirdi. Ýöne entar aýtmalar. 10 sekund. Ýa-da bir jogap aýtmasaňyz wagt bider gidýärdir. 8 sekund, 7. Ajaýyp jogap 5, 4, Yaş mı? 2, 1 durdy. Wagt doldy. Wagt Geçmeden aýtmalar, onu bileseňiz berse, ajaýyp köp sag bol. Onu soň aýdar häzir. Jogap aýdamyz. Hoşluğuňda sag bolun. Ben soramam. Inni durdy, jogap aýdamyz. Hiç jogap aýdamyz. Ajaýyp, sen arkyn öwüm bilen döwüm bilen ajaýyp. İçindäki aýt ajaýyp. Komentarlar öçürdük. Ya öçürdük, gittik dämi? Ne bilen şutaýda. Kim dostumyzyň ady? Ategeldi Hudaý Kuliýew diýe. Goşaňokmy, goşdum? Goşdum garaşy ötýär. Ategelli. Eger bilmeseler yeni täzem birini hoş bol ya. Yo, boldy, doktor mümkin gitdi. Dinle bir saniye. Yine ya 10 kuylen bilmese diýen. Eger bilmese de goşaýar. Bilmese. Ategel, salamu alaykum. Ategel eştilýärmi? Ha, şeyden dostum, goşulsana. Nerden girdiňiz gün efire? Yo. Чётко ответ. Menem TikTok. O doğru. Logично. Yo, hayır şäherden girdiňiz diýjek boldum. Aşgabat. Salam Ategel, onda näme? Eldar hakda boldy. Ategel ünsüjüdiňden häzir Eldar hakda bir sorag berýän. Bir wagtyňyz bar. Şoňa jogap berjek bolmaly. Siz taýinmi? Boldy.
Eldar Ahmedov umuman sahna çıkan gününden beri hiç da belli bir zadın ütköden ok. Näme ütköden ok? Wagt gitti. Hawa. Sahna çıkandan beri Eldar Ahmedov belli bir zadyny özüne ütköden ok. Näme Ütköden ütköden ok? ütköden ok. Yok, ol Ya. kıyın değil mi? Ya, Dom ya da o. ya, Saç. Vallahi. anyk jogapmy? Saçy. Ategele köp sağsın aýdyp öçür ya, sağ bolaş öçürüp bilersiň. Ategelde köp sağ bolsun aýdyan. Kantara aşağı. Biz muň jogabyny häzir etmiş Yok, premo açma, açma. aýdam yok. Tamam. Könden soň YouTube kanalyna goýandym. Tamam. Aýdýarlar bu. Hawa. Tanrı alkasın. Minnettar gatnaşan köp sağ bolsun aýdyan dost. Komentar açamyz ok. Primo efirde gidip durdyňyz ýani. Paka. Sağ ol. Öçürdüňiz dämi? Komentar Primo efirde gidip dur. açaýmy? Yok, açamyz ok. Açmalam. Näme üçin açamyz ok? Onam aýdaýyn nädir? Mehriban dostlar, Eldar Ahmedowyň durdy patbiçiklary, siz joga biletiňiz gelýäniňizde bagoza Ada Production YouTube sahypasyna goşulmaly. Täzil günlerini şu gepleşimizde tomaş edeňizde şonu siz bilersiňiz. Ýöne eder şu pursat men gepleşimiziň jem utuklaryny sanlaryny jemlemäkem, ýeňijini igrar etmäkem Eldar'ın hem de durdyň gatnaşan primo efirine gatnaşan dostlar, patbiçikler hemme köp sağ olsun aýdýar. Täze 2022-nji ýylyň gutly bolsun, düşümli bolsun, her biriň jan sağlyk ardy edýän. Mene öz aglymy aýtdym, gutly söýdüm aýtdym, indi Eldar bilen durdum. Patbiçikleriňiz bilen sawlaşyp täze gutlamagy haýş edýär. Soň efir ýapaýym. Düşündüm. Durdy sen Komentar açmalam. açamyz, gür sawlaşyp. Eldar final. Final utlap ber. Täzeler. Sizinkiler mi? Ya finkli. O opş menen ben tutuşapda öğrencilerim. Hemmäňiz ýetip Öğrencilerim bunu. Uğra öğrenci. Ýetip gelýän täzil bayramy bilen tüýsürem bilen gutlaýan. Allah jan öýüňizde diňe şatlyk, gülki hökm sürsün. Janyňyz sag bolsun, ähli. Pek arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ay, sağ olun. Sizin gowardylar. Şuňa şey edip gatnaşanyňyz üçin, meni gollanyňyz üçin hemmäňize köp sag bolsun. Şu wagt Eldar tenkler. Hemmäňiziň gapyňyzda da toý bolsun, şo toýlarda da hyzmat edin. Sag ol. Ay, sağ olun. Ede öçürmü? Henem durda mutlusun o Elim aýdaýyn onno. Dostlar, ilkibler hem her biriňizde, Eldar'ın patbiçikleri, meňkiler, ama opşi patbiçikler hemmäňize gatnaşanyňyza minnettar, aktiwni alyp baraňyza köp sag bolsun aýdýan, şu aýdym çykarsak, aýdymlarymyz dinleýäňiz, komentariýa edýäňiz, öz pikirleriňizi gara chetde duraňyz, her biriňize aýratyn sag bolsun aýdýan. Öňümizde de 2022-nji ýyl täze ýyl ýetip gelýär, Hudaýjan arsyqally döwletli ýyl bolsun. Iň esasy adam saglykly ýyl bolsun. Hemmemize de tapa golloýdýan jola. Saglykly ýyl bolsun, arsyqally döwletli ýyl bolsun. O joklarymyzda dama bagtly bolsun. Bagtly bolsun. Şu ojoňyzda toý bolsun, ýa-ni Eldarjan diýýär, bizem şu toýlarda hyzmat edeli. Janyňyz sag bolsun. Yani şu Ada Production'ın ne YouTube'una koşulýan ýa-ni kada diýär. Yok, YouTube'nu görjek. YouTube kanalyma da koşulup Eldar'ın patbiçikler kanal YouTube'da YouTube kanalymda da garaşýar. Janyňyz sag bolsun dostlar. Ad düşü ýürekden minnettar. Indi maňa Cemile şu aýdaýyn. Elbetde Eldar durdy, arzuňyz hasyl bolsun, ýeni bir ýatda diýär. Häzir gepleşimizde kim ýeňiş gazanan bolsa, şoňa bosan konseptden soňat, ol soňadym haýsy kim ýeňiş gazanan bolsa, Eldar ýa-da durdy, öz belir patbeçigine şu soňady urdup goşuryp biler. Ona netip boda kimi goşur ýaz, kimi näkili soňat geldi, ony netip boda gepleşiň dowamyny haçan Täzir günleri Ada Production'y mehriban dostumyň durdyň Eldar'yň ýa-da men Instagram sahypamy izlap dursaňyz, gepleşiň haçan çykjany bilersiňiz. Täzir günleri. Onda näme köp sag bolun, primo efir güni elim öçüp haýş edýän. Sag bolun. Ini mehriban dostlar, tomoşaçylar, elbetde şu diýen taňa telefonlarymyz ýok, aýerda gün efiri biz sakladyk. Sebäbi şu wagt biz tomoş etmeli. Gün efirde tomoş edip gatnaşan dostlarymyz, elbetde sag bolsun aýdýar, şu wagt gepleşip tomoş edýänmiz. Demek häzir biz Instabatı gepleşimizin täzil bayramçyk sanyna haýsy gelen mehmanlarymyz ýeňinji boldukka, ony häzir özünden biz anyklar. Inni sorular geçýär. Durdy ifa sorak berdik. Durdy ifin ilkinji ýerine ýetiren aýdymy näme diýemizde ajaýyp atlygy jaga goşduk. Golin pikirdim bu ýolda esasy meşhur aýdymdan atlyny aýtdy ýöne. O da meşhur aýdym diýip, aýdym aýdaly.
aýdym aýdyrlayan aýdymy ilkinji ýerine ýetirdi, şekilem düşürildi Türkmen Wagty Eýleminde da 2009-njy ýyla ýaýylma gidipdi. Jogap şudy, ýöne ajaýyp bilmedi. Ada ajaýyp ýöne berin jogaby ajaýyp däl sebäbi. Soragy jogabym ýokdy. Erdara berilen sorag bolsa patbeşigine ategellidimi ady? Ýa-ni galym şu. Geldi. Ategellidi de bilmelätiň, billätiň soragdy. Gelin raýtda Eldar ýa men bilen gulaşyp oňa şu duruşy bir bar. Goraynan Graf oýnaýan. Ady güňet bolan o graf ady bar. Graflar alma ýa. Eldarın patbeşigine berilen soraglar. Berilen soragmyz Eldar Ahmedov sahna çykandan bäri öz keşmine näme zat ütkeden ok demede saç diýipdik, dogry jogabym şol. Saçy elete hiç ýyle daran ok näme üçin bileteli sebäbini aýdyp bilýärmi? Näme üçin daran ok? Näme üçin zat hiç sepen ok, lagam sepen ok. Çalaja sepýän monça ýöne daradan ok. Iýmini lak sepama. Ha. Ne şuma Menki lak sepiler. Yok men ki hiç sat yok. Ulan senin lak Ediyen o. sepýän. Ulan yan, lagam ulan yan. Gelem ulan Şu lakda da. Şunu sepýän bana erwet täsir edýär. Şoň üçin. Özüňe mi saçmamy? Saçma da. Özüme erwet täsir. Lak del başga sepsen näme? Ay şu boýam şonu demedi. Boş edýän, bolýar. Onu dogry jogabada 3 utuk berýärdik. 3 utugum eletde Erdaryň hatasyny goşdyk. Niýatda diýär. Gepleşmeden himayet bigäri bossan konseptdan soğuttuk. O ine täzir arçaňa berejek owadan soğut. Häzir kim gepleşmede ýeňiş kazansa öz patbeşiňe da ýanky jogaplar berdi. Haýtama da birine şunu soğut ugradyk bilýäňiz. Şoňa siziň adyňyzdan bossan konseptiň adymdan. Oňa eletde näde bar Erdalyan akitmez. Bize Ada Production'yň Instagram sahypasyna ýazsaňyz soğudyňyz alyp gidip bilýäňiz. Men şol oglan diýip. Soğudymyşda aýryýas, operatorlarmy pähleçip bermedi ýary. Onda näme? Soğuyaly şu an durdu diýip, azgam bolsa torgunup başlady. Näme üçin ka? Bu ýöne men öýt. Ya aynı ol kömek. Babys şkary. Jemne jizak üçin soğulamady çeli. Menem özüme goýan, menem açyk torgunýan. Näme üçin ka? Täzir fana men näme dostum, iklem dostum. İkine de soğut beresim ile täzirle, bularym öz patbeşikde soğut beres gelýärler. Ona gitdi. Insta batlaty gepleşimden bayramçylyk sananyna durdu. Eldar Ahmedowyň patbeşikleri bätleşdiler. Utuklarynam aldylar. Inni bolsa bayramçylyk sanymyzda gepleşimden ýeňijeti kimke? Ýeňiş kazanan aýdymçy. Ýeňiş kazanan aýdymçy. Gowuran artistiň ady Şahrukhan. Hayır, nasıl? Kimden kim jo? Şeýlemi ýa? Bolýar. Onda näme? Kimden kim şola? Ýeňiş kazanan aýdymçy, sen näçinji ýylda Türkmen Wagty Eýlemine çykdyň? Açılanma, kimden şolla? Kim Menim şola aýtjak bolumda, ýeňiş kazanan aýdymçy 2009-njy ýylda Türkmen Wagty Eýlemine çykan, olaýam intriga däl, täzäýen bilýär şonu. Yer bolýar. Ýeňiş kazanan aýdymçy gepleşi gelip kofişdi diýen olaýyn. Yer bolýar. Hatamyz biziň 3-nji şerte geçmäke 5 8 Ana. Şey de ya. 5 8 bu da berde bostan kança 2 tane soğut koyupdur. Näme üçin ka? Yaman burçadet. Näme üçin ka? Düşünýärdiňiz. Aynı ol müşahet etdim. Hasamyz fikir bilen getbeşimizin ýeňiçileri dostluk, kentlik, graflyk diýelim. 5 fikirlik. Hasamyz ikinji şertde jemi bir näçe soragymyz bady, alsyna bildim, birini bilmedin, elbetde gutlaýas 8 hasap bilen biziň dostluk ýeňde diýse bolajak. İksany patbeşiklerine düşünem. Indi kime uğraçyk soğudy? Bossan konseptden. Kime berjek? O soğudy. O soğudy. Kime uğraçyk? Men ýani burçadeden insonky sora beren Ýolda var ýa durup jogap berelmiz arlama. Yanlışmasam Ategelli olmadı. Ategelli. Soğut sana. Ты меня выручил. Что Burçad ettin o dost. O elette. Ne только meni. Ben ähli patbeşikler. Ýoksa ýeňil ýa.
Bosan konsept adından soğut atella urodiyas atelli ayıplaşma ada production YouTube Instagram sayfasına yazsan ilette soğudum gelip alıp gidebilirsiniz. Inni durdu sende dışarıya soğut ba bosan konsept adından kim urodiyas kime veriyas. Meni bu teklif ba. Bu acayip soğudu gel acayip vereli. Acayip evet. O çok iyi yerde o. Aynur ya ben bura. Hakikaten duralım. Kime vereli? Acayip vereli. Çındanım. Bilmedim. Ay bilmese de katlaştı ya etti. Karışma vereli. Bilen adam var da Aynur ya. Niye şu aynı öyle soğudu? Aynı öyle. Neye mi cevap da billah? He? İşte onu doğru. Ha işte o ne bil yok onun öňem yazdılar da. Yalanlar yana doğanına cevap verdi. Şonda da verdi. Öňem baha ona zapsi ekrana. Ya katnaşыңız belki derdi mi soğuk verme de. Aynı öyle. Radnoyum tedalikten ver. İki fakat der. Şu günden başlap ha. Şu günden var. Onu acayip gidiyor. Aynı öyle sen men. Radnoyum der. Bundan başlap men seni. Kalam o bir. Acayip gidiyor soğuk. Acayip evet. Acayip. Onu acayip atlı durdum patpeşi utanman çekinmen arkayın yazıp bilirsin. Radnoyum Ay böyle bir yerdeyken görüp gidecek mi? Gel ver. Gel o patpişin köpendersin dipti ya. Yer ol ya ondan hemen köp sağ ilköyden Eldar durdu size sağ olsun haydi. Ey Allah. Sen kamera yanlış Niye vurup aldın? İlköyden Eldar durdu size sağ olsun haydi ya. Elette gitbeşimde gelip katnaşanız üçün wagtyňyzy sarp et elette ol öz patpişikliňiz üçün. Bizim ýatda diýat gönüden göni instabat gitbeşimiz ilek gitbeşiklerden tapatlygy gelen mihmanlarymyz özleriniň bir söýgüsini, mährini, wagtyny öz patpişiklerine, agdalaryna, dostlaryna ýani size geçirmek üçün dördülen gepleşip, şoň üçin hem çaqlygy uradyan dostlarymyz we kär dostlarymyz arka uturma çekinden gelivermeli. Inni däp bolşýar Eldar durdy. Gepleşiň formaty hakda, ijet hakda, gidiş hakda nähili. Eldar men pünç geleni ýa dograkdy hem açylışdy, atmosfera girişdi. Söz yok. Öz pikirini aýtmagy taş edýän. Kırmara disputin gızıklı ýöne patpeşiklerim. O gatnaşdylar, o sözler ýazdylar. Hemmesine sağ bolsun aýdýan. Dostundan ýöne gızık. Sağ ol. Awa. Disputinle gelende gow ýa, o tark geçip oýun oýnaýar tilmaýar. Näme şoň ýanatýardyň? Ay şuna. Ya doğdum diye. Yok, teber. Var näme şoň ýanatýar? İnternet oýlanýar oýun. Yo, näme üçin? Näme şu garaş otyrdyň? Ay şu ma karıştı. Dur gize al kelle atidirecek kolya şu. Onda ne Allah ya doğdum diye. Bu düşünüp ýok. Dur sen näme? Şoň şunu oýnaýar diye da. Var tam hadi bile. Var. Yok, Dur sen hakda. Gepleş hakda näme diýilerdiň? Yo malaçy. Gowy. Gaty gowy gydykly. Ne patpişikler üçinem gıdıklym ka diýen. O hemme gorlan patpişiklere daşlar ýaly aktiwne gatnaşanlar hemme de sağ ol. Naýdan janyňyz sağ bolsun. Ýozokdan dawadan bolsun. Gaty gowy ugan. Berdem. Berdem daş. Onda näme köp sağ olsun aýdýar dostlar, ýene bir ýola gepleşimde gatnaşmak üçin şunuň bilen Mehriban dostlar Instagram, hem-de YouTube, umumyň internet torlaryny, internet sahypalaryny gowurýan dostlarymyz, kärdeşler, watandaşlar, elbetde ýurdumyzyň hem-de daşaryň ýaşaýjylary bize tomuş edýän talipler her birine köp sağ olsun aýdýar. Täze 2022-nji ýylyňda tüýsürekden Ada Production'yň adyndan, Home Concept'ň adyndan, Bosan Concept'ň adyndan, öz adymdan ählakly bir kollektiwimiz Instabat gatnaşan dostumyz adına tüýsürekden mählut diýär. Ýene bir ýola iň süýüş ardalary bilen siziň bilen hoşlaşýas. Täze 2022-nji ýylda inşallah görüşýänçe. Hoş sağ olun. Sağ ol, gelme.